Salam ekranında onlar. Geçerse edilirler. Akşamı hayır, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Hak bilelişiginiň şeýlede Dünya Türkmenleriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim YouTube kanalynyň nowatdaky gün ýalymyna başlaýar. Biz gün ýalymlary bilşiňiz ýaly watandaşlarymyzyň gatnaşmagyna, şolaň alyp barmagyna durmuşa geçirýär. Şonuň ýalyda mümkin bolduğundan biz gün ýalymlarymyzyň, gepleşiklerimiziň temalaryny halk köpçüliginden gelýän isleglere görä ýa-da şolardan gelip bolşan sorawlara, tekliflere görä taýarlamagy has köp gözüňde tutup şoňa üns berýär. Bugünkü gün ýalymyzyň temasy biz inni kime we näme anlanmaly? Bu şol 15-nji ýanwardaky maskaraçylykdan soň bize tomaşa edýän daşary ýurtlardaky türkmenstanlara tomaşa edýän opozisiýa boljak bolup ýa-da aktivist boljak bolup şular ýaly heňe gelmeýän zatlar etip beren diňe yalan propaganda, tökmeçilik, yalançylyk, watançylygyň ýerine satançylygy saýlap alanlara seredip şolar aradaky öz garaýşlaryny beýan edip aladalaryny Türkmenistan bilen baglanşykly, Türkmenistanyň watandaşlary bilen baglanşykly öz gaýgylaryny paýlaşan gaty köp watandaşlarymyz boldy. Aslında olar bir hepdeden bäri haýyş etip gelýärler, gaty uly basyş etip gelýärler. Ýöne saglyk ýagdaýda eken gowulman soň men efir etmek istemedim. Setimden okurdukdan belli bolýandyr. Şoň üçin dedim iň azyndan maňa şu 5-nji jun akşama bir ruhsat berseňiz, şonda men siziň haýyşlaryňyzy ýerine ýetireýin. Onuň olan haýyş edýän, soraýan zatlaryň köp zatlarynyň subutnamalaryny tasdiklatmaly ýurduň içinden, daşyndan, türlü ýerden bilýäňiz habarçylykda bir maglumat gelen wagty biri-birinden habarsyz, bihabar, biri-biri bilen hiç hili gatnaşyk bolmaýan iň az 7 ýerden şol habaryň dogrulygyny tasdiklatmaly. Bu Türkmenistandan şeýle habar geldi, beýle habar geldi diýip derrew ol habaram däl, ol bir yalan provokasiýa, aslynda ol bir atylýan çeňek, onu etýänem razvedkaň işgärleri. Olara dürlü profillerden, hasaplardan girip olara yalan habar berýärler. Şular ýaly boldy, şeýle boldy, beýle boldy diýip olaram derrew şoňa ananyp efir edip, efirde inha Türkmenistanda şeýle boldy, beýle boldy diýip höwet edip hamala inha Türkmenistanyň bizi gollaýarlar, biziň bilen işleşýärler. Türkmenistandaky çeşmelerimiz diýerler. Türkmenistandaky çeşmeleri kontrrazvedkaň işgärleri ona hili çeşme bolýar bilenmek. Onalar ýaly çeşme mi dälmi, olam belli däl. Eger biz agent bolýan bolsak, onda bu adamlar biziň bilen habarlaşma näme üçin bize agent diýenler bilen habarlaşýar. Soň meselem şular ýaly bir provokasiýa başlaýar bolun. Bizim şu provokasiýadan bir türkmen pida bolmasyn diýip halka hakykatlar düşündirip başlaýar. Opozisiýa, aktrisler we 3-nji frontom diktatura hemmeti birden çöýär üstümizde. Näme üçin? Bulan aktrisleri, opozisiýany, diktaturany bize hüjüm etmekde birleşdirýän maksat näme? Näme bolup biler? Oýlanyp gördüňizmi? Kynmy oýlanmak, pikirlenmek? Näme üçin biziň adamlarymyza basyş edilýär? Näme üçin adamlar Türkmenistanda çağırylýar, tutulýar, soraga çekilýär? We diňe
bilen bilen baglanşykly maglumatlar öwrenilmäge çalyşylýar. Diňe hak bileleşigini, hak bileleşigini esasy sütün bolup turan adamlaň kimdigini, nirdedigini anyklajak bolup, şolary ýyzarlajak bolýarlar. Näme üçin? Beýlekiler bilen hiç kimiň işi ýok. Ya beýlekilerle baglanşykly hemme zat bilinýärmi? Belki beýlekilerle baglanşykly bilinmeýän zatlar bardyr. Şu beýlekiler bilen baglanşykly bilinmeýän zatlary ýa-da bilmek islenmeýän zatlary şu gün biz siziň dikkatyňize ýetirmek istedik şu gün efirde. Şoň üçin hem köp sanly eňleşmedi bilen birlikde işledik şu temanyň üstünde. Şuňky temaňam gaty täsirli bir ady bar. Milliarderiň diýenden näme üçin çykmalylar? Başlaň mikrofonlar. Inni siz özüňiz ýönekeji bir mysal berjek. Şu mysaldan özüňiz oýlanyp pikirlenip görüň. Bir ýöne ýalan sözläp beren bolsa, sizi ağlap beren bolsa, siz şoňa ananarsyňyzmy? Öz şanyňyzy, maşgalaňyzy, çağalaňyzy, ýurt barada, halk barada gurrunum ýok. Diňe özüňizi çağalaňyzy, zatyňyzy ananarsyň. Şolar ýalyky ýönekeje soraglar bilen men başlamak isleýän. Sebäbi köp zady aýdýan, düşündirýän ya düşünen oklar, ya düşünesi gelen oklar, ya da pikirlenmäge ýaltalýarlar. Bizim vatandaşlarymyz. Ýaltanýa, şu gowy edilýän işleri gollamakda ýaltanýarlar meselem. Meselem kanala tomaşa edýänden, Türkmenim kanalyna tomaşa edýänden %78'i, 72'si häzir %78'i kanaly beğenmeýän, kanala laýyk goýmaýan, kanaly gollamaýan adamlar. Biz näme diýdik? Biz diňe bir Türkmenstanlar üçin näledik? Bütün dünýädäki türkmenler üçin şu dünýäde bolup duran informasiýa göreşinde. Häzir gaty aýlygynç informasiýa göreşi geçýär. Bütün dünýäde. Haýsynyň dogry, haýsynyň dogry dälligini bilmek, anyklamak üçin gaty gowy gözetimiň bolmaly, okuýuň, bilimiň, tanyşyň, bilişiň, tejribeň bolmaly. Bolmasa bu el ýeterli bir giden habaryň, informasiýanyň arasyndan hakykatdan hem haýsynyň dogrudygyny seljerip aljamak gaty kyn. Edil bize Özbegistandaky türkmenleriň öňde barjylarynyň, ýaşullarynyň ýüz tutuşy ýaly. Men taňa häzir ýaman gowy jogap berjek. Şuýda biri geldi, men şoňa jogap berjek. Sen ýalaklaňam kimdigini biz nähili bilýäs. Biz tejribeli habarçy. Şoň üçin. Ýene bir zat bar. Biz ýaly adamlar agent bolan bolsa, bu oýnatgylar bar. Oýnatgylar bolmaýan. Biz hiç wagt haýsy maksat bilen bolsa bolaýsyn, sabr etmeýäs bolar ýalyk oýnatgylara. Sabr etmeýäs. Şeýdip goýberýär. Şoň üçin biz agentden, biz halkyň wekili, biz halkyň habarçysy, biz halkyň işgäri. Inni häzir esasy tema geçmeden ogul alp barjylarymyzyň salamlaryny halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirýän, ondan soň temaga geçip men dowam etjek. Özbegistandaky türkmenler gaty uzun hat ýazdylar. Bir topary opozisiýaň tarapyndan, bir toparam hakyň, hakykatyň tarapyndan. Ondan şolar öz aralaryna pikir alyş, diskussiýa geçirýärler. Ondan şo taýda öňe sürilýän zatlaram
näme logika gawat gelmeýän zatlar. Umuman şol Özbegistandaky türkmeniniň arasynda iki garşylykly toporuň arasyndaky pikir alşyk we şolaň bize iyi beren hatlarynyň netijesinde şu gün men umuman Kazakstanda, Türkmenistanda, Özbegistanda, Kırgızstanda, Täjikistanda we şolar bilen birlikde Owganistanda nähili proyektler öňünden taýýarlanyp goýuldy we şolar durmuşa geçiriljek bolýar. Bu kimiň tarapyndan durmuşa geçiriljek bolýar? We näme üçin aly öle şolary alaky samsyk kelleti işlemeýän, näme diýänini bilmeýän, aňsyz, tentek, absurd adamlary öňe sürýärler. Inni biram täze etap başlaýar. Sahnadaky oýnatgylaryň kägirini çalyşyp başladylar. Şoň üçin minnet edip çekilýän niýen we minnet edip biradasyk ara kesme berjek diýen we zat etýän we ýöne olar kesgitlerini milliarder kesgitleýär. Kimin nirde, nähili, nä derejede, haýsy rollu satançylyk etmeligini milliarder kesgitleýär. Ýöne siziň özüňiz oýlanyp bileňiz okmy? Şu milliarderiň diýenini näme üçin çykmalar? Şu milliarderiň aýdýan zady ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna ters, wyjdana ters, hakykata ters, hemme zada ters. Ýöne näme üçin şu milliarderiň aýdýan zadynyň şolary alaky tersligini bilibem, näme üçin milliarderiň diýeninden çykmalar diýip özüňize soraw berdiňizmi? Soradyňyzmy? Ya siziň o milliarderden habaryňyz ýokmy? Elbette milliarder sizi alakalary ol bir gezek ulanylyp atylýan zat ýalam görýänler ol barada görürüňmi? Jedelemmi? Ýöne şonda da iň azyndan bir halkyň adyndan çykýan paraň parlayan adamdan iň azyndan bir bermeli kelletini aýlanmaly soraw duraşyl. Hojoýynyň diýenine näme üçin çykmalar? Sebäbi hojoýyn iş berýär, hojoýyna aýlyk berýär. Hojoýynyň diýenini etmeseň näme bolýar? Aýlyňdan kesilýär, aýlyň berilenok ýa-da işini ýitirýän. Sadaja iň ýöneköýje logika. Düşünerseňiz diýip umyt edýän. Başka umydum galmady. Geçecek milyardere häzir. Görowly ben. Salamu aleykum döwlet ağa. Peýdaly ýaýlymlar diýä, iyi ýaýynlar diýä türkçe. Haza bol. Ivan Grozny gardaşym geldi. Salam döwlet watandaşlar diýä, sag bol. Ramazan Cuma geldi. Salam aleykum illeşler we döwlet ağa diýä, sag bol. Ali Tahtly geldi. Salamu aleykum eziz watandaşlar, döwlet ağa diýä, sag bolun. Halk hemmäňizden minnetdar. Yaman täzin RN Production Limited döwlet baýhan nähili baratok gowum sen niýe sag bol. Gowy özüň gowy illeş bilemek, tanamak, ýöne baratok diýenine görä diýmek. Tanıyan biri bolmaly. Türkmen. Salamu aleykum döwlet ağa, watandaşlar diýä. Salam. Salamlaşdyk alyp barjylarymyz bilen, tesvirçilerimiz bilen. Şeýlede şu ýaýlymyň dowawyna men ýadyma düşdüğünden ýygy-ýygydan ekrana getirjek. Hak bileleşiginiň Türkmenim YouTube kanaly bilen habarlaşmak. Ýa-da öz tekliplerini, belliklerini, bar bolsa tankytlaryny ýetirmek üçin biziň habarlaşýan e-mail, elektronik hat salgymyz bar. Olum İngiliz harflaryna Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com. Şu adresten şu e-mail
hat salgysyndan biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Indi mehrumanda onlar käbir zatlary şu Özbegistandaky türkmeniň haýyşy esasynda şolaň iweren bir 4 saýyp alyp uzun bir haty bilen baglanşykly şol taýdaky aýdylan gurrunlar, sorawlar bilen baglanşykly şolar aýdýar. Faktlar görkezin diye bu diye bilinmeyen dağıtma diye näme üçin diye hemme kişi bilýän bolsa diye şu Orta Aziýada inni şu wagt başlan küçt göçümleri öňünden taýýarlyk edilip goýulan bolsa inni häzir gysgaly ýagdaýda durmuşa geçiriljek bolýan bolsa Gazagystana başa barmadyk bolsa bu zatlary bilinýän bolsa diye näme üçin şoňa diýe ýol berýärler. Hawa näme üçin şoňa garşy bir taýýarlyk zat ýok diye. Indi şeýle bir zat bar. Özbegistandaky türkmen doganlar, tomaşaçylar şeýle bir zat bar. Meselem siziň bu siziň soraýan zadyňyz bu global oýunyň planlary bilen onlarça ýyllyk wagty bar. Belki bir näçe asyrdan bäri planlanyp taýýarlanyp gelinýän bu zatlar, bular gaty uly oýunlar. Bu gaty uly oýunlar bilen habardar boljak bolsaň, bulary biljek bolsaň, gaty uly işler bilen, uly pikirler bilen, ideýalar bilen gyzyklanmaly. Her kimiň bir gyzyklanýan zady bar, her kimiň bir gyzyklanýan uğuru bar. Inni ol tarihten bäri dowam etip gelýän Orta Aziýadaky döwletleri, halklary bakna etmek üçin, özüne gulgurna etmek üçin taýýarlanyp, häzir durmuşa geçirilip başlanan proýektlere geçmeden ol iň bärkisi men size şu zady düşündirjek bolýan. Meselem biz tarih temaly. Tarihta türkmenler batywalylara garşy nähili göreşdi, söwüşdi diýilen temada dünýä belli türkmen täkraly, syýasy, medeni we jemgyýetçilik aktivisti Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasyna işläk gaýdan Ýusup Gory bilen biz söhbetleşip geçirdik, tarihi söhbetleşik. Gaty ýokary baha berdiler tomaşaçylar, gaty köp sag bolsun, hatam sag bolsun gelip oğuşdy. Diňe hat däl, video ses. Şular inni şu taýda näme diýdi Ýusup Goraga? Iň soňky basylyp alynan ýer türkmenler. Türkmenistan häzirki şu wagtky Türkmenistan, häzirki Türkmenistan nimeler şu wagtky Türkmenistan sebäbi o wagt Türkmen tährada Türkmeniň eline Türkmenistan bilen bir bütögi we Günorta Türkistan diýilýän Owganstanyň Türkmenistan serhet ýakasyndaky sewitler bar. Türkmen agramly, köpçüligi türkmen bolan şu taýda bir sewit bar, ulokan bir region bar. Şu regiondaky türkmenler häzirki Türkmenistan bilen bir bütögi arkaýyn arada araçakly ýaşaşyp gördi. Ýöne tariha birazcık üns berseňiz, birazcık gyzyklanıp görseňiz, şu TikTok'daky bolguzy zatlara iň azyndan bir ýarym sagadyňyzy 20 munduňyzy aýyrýaňyz. Men sizden haýyşym 2 munduňyzy aýryň, Google'a ýazyň, Orslaryň Orta Aziýany basyp alyşy görünüşinde ýazsaňyz, şu taýda ýazýar, ýa-da Orslaryň Türkmenistany basyp almagy, ýa-da Ors paşalygy we türkmenler diýseňem çykýar. Iň soňunda bütün Merkez Aziýadaky halklardan soň basylyp alynan türkmenler. Ýöne Ýusup ağa gaty bir barmak basan alt aşağınam näçe gerek çykyp nıgtan bir zady bar. Hiç kim gyzyklanmandyr. Bu düşman bizim üstümüzde geler, taş töwerüňmizi ýakdy, ýykdy, basyp aldy. Bu düşman bizim üstümüzde geler. Ýöne bu düşman nähili düşman? Muň elinde nähili tehnologiýa bar, nähili ýara bar. Muň maksady näme? Bu düşman näme etjek bolýar? Bu düşman gelse bu
agyr toplary, ýaraglary bilen biziň üstümizden geçip gider, tekillek gider. Ar namysam malumat, hiç adam malumat diýip hiç kim gyzyklanmandyr. Näme üçin? Ors paşalygynyň, ors basabalçylar bilen türkmeniň arasynda şular ýalyky çaknaşyklarda gaty köp türkmen gyrgynçylyga duçar edilipdir. Gaty köp türkmen yitipdir, pida bolupdyr. Türkmenler öz watanyny, öz ýurduny goraýar. Watançylyk urşy, watançylyk sevişi. Şundan inni edilşi mümkünüm şular ýaly. Dünya siýasatyny keskitleýän milliarderler, korporasiýalar dürli regionlarda öz bähgitleri üçin dürli proyektleri bir wagt taýýarlap goýdular. Şunun häzir Orta Aziýa regionuny durmuşa geçirmäge başladylar. Birinji synanşygy bular Kırgızstany etdiler. Kırgızstanyňky hökümet çalşygyny, hökümet agdarylşygyny kim finans etdi? Kim sponsorşy? Bilýärmi? 3 harf. D V K. Demokratический выбор Казахстана. Kazakstanyň demokratik saýlawy. Biziňkiler kakasymy, atasymy, hojaýynymy, nämesi, çopanymy? Oňa özüňiz karar beriň. Inni internete girýäňiz, yaman aňsat bulatlar. Kıyın, hiç çiğli kıyın zady ýokmu? Ýöne ýaltanýan bolsaňyz, men size edip biljek hiç çiğli kömegim ýok. Inni Kazakstanyň owalky energetika ministri Muhtar Abilyazow 2017-nji ýylyň 14-nji martynda Ýewropadaky halkara habar guruluklaryna interwiu berýär. Yok. Bağışlan. 17-nji ýanwar 2022-nji ýylda ol öňküsi sagat wagt ekeni. Sebäbi men ekrana alamsoň screenshot ýalňyş görüpdirim. Bağışlan. 17-nji ýanwarda halkara habar guruluklaryna media interwiu berýär. Kazakstanyň öňkü energiýa ministri, milliarder Muhtar Abilyazow Kazakstanyna häkimeti çalışmak üçin plan taýýarladyk diýär. Men aýratyn muny size video edip netip bolsa görkezjek. Ýörüte video taýýarlajak. Inni bul watandaşyň başga bir aýdan dady we gaty täsiri aýdan dady we onu häzir men siziň dikkatyňizi ýetdirjek. Şu taýda şu watandaşyň bir täsiri aýdan bir dady bar. Ine bulan hemmeti halkara metbuatda bar. Kazak milliarderi Abilyazow 2005-nji ýylda Kırgızstanyňky agdarylşygy finans taýdan gullanmagyny kabul etdi. Öňem bir näçe gerek Fransiýanyň sudunda bolsun, bir näçe gerek şonu metbuatda aýtdy. Ýagny Kırgızstanyňky gowulanlary häkimet çalşygyny, agdarylşygyny men finans taýdan men himayet etdim. Şoň sponsorlugyny men etdim diýip DVK ýol başçysy Türkmen devletten atasymy, kakasymy,
oynaşymy, söýgülsemi, hojoýnymy, nämesi? Onu özüňiz keskitlen. Şol Aýdýa Abylýazow 2005-nji ýylaky Gyrgyzstandaky şu wakalary men gurnadym diýe. Şol pul taýdan niýe men şonu üpçün etdim diýe. Inni mehriban doganlar gaýdyp gelýär. Türkmeniň Ors basywalçylaryna garşy bir habar boluşy. Ýa-da gelensiz ýaly görnüşi. Şu günkü günne daşary urtlarda Türkmenistanyň Özbegistandaky türkmenler gowja diňläň ustaýny. Gowja diňläň. Türkmenistanyň ilatynyň 100den 60 bilen 70 göterminiň arasyndaky köpçüligi esasanam Daşoğuz, Lewap we Mary vilayetleriniň edermen oglanlary, gyýlary esasy şu taýny ayakta saklap, ekläp duran adamlary daşary urtlarda. Ondan şu hakikat gözüme dürtülüp durka o klasiki zatlar ay yurdun içinde şeyle olmasa bolmaýa, yurdun içinde etmeli, erkek bolsaň gel yurdun içinde. Däne yurdun içi bilen malanşykly meselany bir gara goýun. Sebäbi yurdun halkynyň 100den 60 bilen 70 götermi arasyndaky 60 bilen 70'in arasyndaky köpçüligi daşary urtlarda. Eklenjegiden esasy köpçülik okumagy giden, ýaşamagy giden weşiňe meňdeşler. Şu hakikaty ýadyňyzdan çykarmaň. Inni bu köpçülük daşary urtda internet bular üçin ýeterli. Bularam şol orslar basyp almaga gelende nähili şo çarwa türkmenler gyzyklanmadyk bolsa şu zatlar bilen häzirki köpçülük daşary urtdakylar näme bilen gyzyklanýar? Inni köpçülük diýmäli internetde aktiw bolanlar näme bilen gyzyklanýar? Daşary urtlardaky Türkmenistanyň arasynda internetde aktiw bolanlar näme bilen gyzyklanýar? Garny bilen gyzyklanýar. Garny bilen gyzyklanýar, satanyň arasy bilen gyzyklanýar. Iň köp näme äser edýär? Bolgusa zatlar äser edýär. TikTok eýle beýle şolar ýalyky kilçermek, wejaralyk eýle beýle zatlar. Bulan arasyndan rejimiň oýnatgylary, rejimiň şuwulçylary näme bilen gyzyklanýar? Bir ýaly halka hakikaty düşündürjek bolýan. Hakikata hyzmat edýän, halka hyzmat edýän, halkyň bize iyi berýän Türkmenistanyň maglumatlaryny dünýä köpçüligine ýaýratýan habarçylara bular her hili tökme atýarlar, lak atýarlar. Her hili görýärler, arkasyndan gürleýärler, zat edýärler. Inni bu bir ýaly halka hyzmat edýän, hakikata hyzmat edýän, halka hakikaty düşündirmek üçin jan edýän habarçylaryň, jurnalistleň, görüşüjüleň arkasyndan gürläp, ondan munna aýal maşgalalaryň atlarynyň arkasyna saklanyp ýa-da dürli lakamlara saklanyp hüjüm edýänleň hemmesini diýen ýaly biz bilýäs. Näme üçin bilýäs? Biz agentmi ýok. Muny bilmek üçin palçy bolmaga gerek ýok. Jadyly taýaga gerek ýok. Birazajyk Allahyň beren kellesini işledýän, tejribeňden peýdalanýan we tanışlaryň bilen ara gatnaşygyny gowy tutýan. Biz habarçy ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin indi men size bir hüjümçüň, bir aýal maşgalaryň adyny ulanýan hüjümçüň häzir maglumatlaryny berjek. Adyny aýtjak gel, hakikatyny ýöne şol hüjümçüň internetde ulanýan nikini, lakamyny men size berjek. İngiliz harflary bilen
öre ora eva gul ira eva diye. Bu Down House'da da maňa garşy hüjüm edip ýazypdyr. Ondan başga da käbir ýerlerde şolar ýalaky edýänje zatlary bar. Inni bu watandaş kim? Aýal maşgala lakamyny ulanyp bize hüjüm edýär. Ha men muny näme üçin aýdýan? Bize hüjüm edýän adamlaň profilini, şolaň nähilidigini siz tanan dip aýdýan. Bolmasa biz tanaýas, biz bilýäs. Kimin kime hyzmat edip bereni, kimin yorganyň aşagyna näme edip bereni. Biz hemmesinden habarymyz bar. Sebäbi biz habarçy. Habarçyň wezipesi bilmeli zady şol. Bagyşlan. Ädikçem, ädigi kögüşi oňarmagy bilmeli. Şeýlämi? Ädikçi tant edip gowy aýdymaýdanda näme? Ädi oňaryp bilmese. Edil şolar ýalaky. Şoň üçin birazajyk logikaňyzy işledin, kelläňizi işledin, gaýrat edin, ýaltanmaň. Inni ýanky şol aýal maşgalaň adyny ulanyp biziň arkamyzdan bize tökme etýän esasana men özüme, şahsiýetime dil ýetirýän watandaşyň men maglumatlaryny size ýetirýän. Näme üçin? Häzir mundan soňky size aýtjak faktlarmy bu faktlar nirde? Näme nirden bilýän? Nädip bilýän? Hamala Amerikan atjaýnaly. Şol diýmedi ýaly. Biz maglumaty alamyzda nädip alýas, nädip tasdiklatýas? Biziň berýän aýdýan maglumatlarymyzyň hiç ýyly şüphesiz dogry çykýanlygyny subut etmek üçin şu maglumaty size berjek bolýar. Ýene bir zat. Biz jedel edipdik. Şahtyk Şeýhi bilen. Bir ogry kezzap bilen baglanşykly. Şol ogrykezzabyň tohum tiýiji bilen Türkmenistanyň ganyny, ýyligini soran ýugdarhalar dälligini sen subut et, men şol işi taşlaýan edim. Edibildimi, edibilmedi. Näme üçin şu şerti goýdum? Men hem rejimiň, diktatorlygyň tarapdarlaryna hem şolaň bilip bilmän oýunjy bolýanlara kim bilen oýun etjek bolýanlaryny görkezmek üçin aýtdym men şunu. Bu häzirki masalam şoň üçin berýän. Kim bilen tam tekisjek bolýanyňyzy, kim bilen oýun oýnajak bolýanyňyzy, kime öz häsiýetleňizi, haramgylyklaryňyzy ýelmejek bolýanyňyzy, ýönköjek bolýanyňyzy gowy edip oýlanyň diýip şu misaly size berýär. Inni ýanky watandaş kimde ady täzeden ýatladyn? İngiliz harflary bilen ora eva gul, ira eva. Bu watandaşyň inni kimdigini men size aýdýan, adyny aýtjak galan muny tanaýanlar tanaýa, muny oýnaýanlar, ulanýanlar hem bilýär muny kimdigini. Men şoň üçin muny hakykatini aýtjak. Bolmasa men üçin iki ýabyň iki tarapam bir. Bu watandaş 2016-njy ýylyň dekabr aýynyň 15-inde daşary urt pasportyny alýar Türkmenistandan. 2021-nji ýylyň dekabr aýynyň 14-nde de bu oglanyň, bu adamyň, bu oýnatkyň hüjümçiň Mankurdun Zagran pasportynyň möhleti utarýar. 2018-nji ýylyň sentyabr aýynda da Türkiýe gelýär. Türkiýe girişi 2018-nji ýylyň sentyabr aýynda. Häzir näme edip ber? Istanbulda Lälelide şu töwerekde işläp ber. Bu şugulçy. Inni
2021-nji ýylyň 4-nji aýynyň 28-inde, ýagny 28-nji aprelde bu watandaş Türkiýanyň Egey deňiziniň kenaryndaky Muğla welaýatynda Türk polisiýasy tarapyndan tutulýar. 30 aprel 2021-nji ýylda günortan saat 1-da 13:00 eline Türklerde tebligat diýilýär. Ýagny duýduruş berilýär. 48 sagatyň içinde Türkiýany terk etmeli şul adamyň eline hat berilýär. Kimdi şol adam? Bize hücum etýän, töhmet atýan Ora Eva Gül, Ira Eva diýilýän adam. Aýalmaşgalan adynyň arkasyna saklanyp bize töhmet atýan watandaşyň şahsy maglumatlary. Bu watandaş öň Türkmenistanyna Ruslan Mätiýewiň habarçysy bolup işlen. Şonda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň eline düşýär. We Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk gullugynyň kabinetlerine, otoglaryna gow edip gaýtadan işlenýär. Gow taýýarlanýar we ýürüýte Türkiýäge berilýär. Kime garşy? Diktatora garşy hakykata aýdýanlara ziyan ýetirmek üçin, ziyan vermek üçin we şuwulçylyk işlerini alyp barmak üçin gow taýýarlanyp berilýär. Ondan soň İstanbul'a gelenden soň bu watandaş Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň tapşyryklaryny başaryp bilenok. Aňardan boýnuna alyp gaýdan işlerini ýerine ýetirip bilenok. İstanbul'da, Türkiye'de. Şoň üçin bu watandaş şäher kimdi şol? Maksat Saparmuradow diýen ady belli makky maşenlik bilen tanıştyrylýar. Ýürüýte tanıştyrylýar. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Aşgabatda şo taýda boýnuňa alyp gaýdan işlerini, tapşyryklaryny ýerine ýetirip bilmediň. Iň azyndan şu makky maşenlik bilen bir bile işleş bir zat etjek bolup gördüýüp şoňa şeýle aýdylýar. Ondan soň bu watandaş Ruslan Mätiýewiň garşysyna çykyş etdirilýär. Şeýdip diktatorlygyň tarapyndan daşary ýurtdaky neşriýatlara garşy antipropaganda işlerini etdirýärler muňa. Bu watandaşyň Türkmenistanyna bir infi Türkmenistanyň şol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ady belli tejribeli şuwulçylaryndan biri bolup durýar. Makamaşenlik bu watandaşy seni bir Gazagystana geçirjek. O yerden hem seni Russiýa Federasiýasyna ýanyma aljak diýip söz berip gow edip işledýär. Häzir bu watandaşyň hiç bir başaryp bilen, edip bilen täsirli bir hyzmaty ýok, bitiren hyzmaty ýok.
Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi bolsun, soň mahkama şeýnik bilen bile etip bilen hiç sady ýok. Şoň üçin bu watandaşyň inniki taýýarlyklary, inniki planlary bu watandaşyň İstanbuldan bir kanun ýolu bilen çykyp Ýewropa tarapa gaçmak. Ýewropa tarapa diýilende de bu watandaş İspanya barmagy gözüňe tutýar. Näme üçin İspanya? Olan belli däl. Şo İspanya'da bir 3 ýyl gaçyp, gonyp, gaçyp gedip İspanya'ň watandaşlygyny, raýatlygyny alarnyp şeýle planlary bar bu watandaşyň. Indi geleliň milliarder meselesine. Indi mehribanda onlar biz size hakikatlary, faktlary aýdan wagtymyz köp yerden tasdikladyp özümizem şol işler bilen doly meşgullanyp anyna, şäniňine hemme zadyna ýetip soň size habar berýär. Soň size düşündirýär. Ýöne şu gün şol Özbegistanyňky türkmeniniň hem arasynda agzalylygyň döremegine şu opozisiýa we aktrisler sebäp bolansoň men şoňa gynanjymdan şu gün käbir faktlary, käbir ýagdaýlary düşündirmek isleýär. Bular diňe bir daşary ýurtdaky Türkmenistanyň esasy güýjüni bölüp, parçalap, satyp, ünsün soğup, derbi dağın etmekten, ruhunu düşürmekten, ruhtan düşürmekten başka bular bize seredip, bize umut bilen, dürlü ýurtlardan seredip oturan Türkmen diasporaňam kellesini, aňyny zäherläp, şolaňam arasynda agzalylyk döretdiler. Hani bular agzy birlikden, birleşmekden söz edýärler. Bular birleşmegiň tarapdary da bular. Bular halk bilen, hakikat bilen birleşmek islemeýär. Birleşdirip bilmeýän bular halk bilen, hakikat bilen birleşdirseň, bulan garşysyna öz etmişleri, öz jinayatlary çykýar. Şoň üçin bular birleşip bilmeýär. Bulary bilen birleşip bolmaýanyň sebäbi şo. Siz bir adam bilen sulhuňyz alışmasa, umumy bir maksadyňyz bolmasa, oturup bir zat edip bilýäňizmi? Ýola çykyp bilýäňizmi? Şoň bilen bir iş başaryp bilýäňizmi? Başaryp bilen gok. Iň ýöneköýje durmuşy masallar şu. Siz muny syýasada öwürsiňiz, döwletiň, halkyň ykbalyna öwürsiňiz. Bu aýylganç, elhenç ýykan ýumrançylyk getirýär. Şoňa ýöneköý logika bilen göz ýetirjek boluň, şoňa düşünjek boluň. Özbegistanyň türkmenler, siziň hakykata el ýeterlik, siziň üçin hakykata el ýeterlik Türkmenistanyň ýaly däl. Siz näme Türkmenistanyňkylardan has aňsat ýetip öwrenip bilýäňiz. Şunu diýip bilersiňiz. Daşary ýurtlardaky türkmen interneti aktiv bolan türkmenistanylar näme üçin bulara özüni oýnadýar diýip bilersiňiz. Bu daşary ýurtlardaky bulara özüni oýnadýan türkmenistanylar kim bilýäňizmi? Ruhnamaň nesli. We Türkmenistan döwletini, halkyny, ganyny, ýiligini içen soran korrupsionerler, tohumtyjy, dogan garnaşy, şäherigi, biznes partneri, ýa şoňa meňdeş satlary. Inha size jogap. Şoň üçin häzir soňky gelen tesirçilere de urukturjylara da salam diýin, ondan soň dowam etjek. Merdan Jumbo, salamu alaykum döwlet ağa. Salam. Galaxy, salamu alaykum döwlet ağa. Näme üçin protest diýilen oyun netije bermedi? Sebäbi protest dälle gul sergisi geçirildi. Ay terek, gün terek
oyununa çalımdaş oyun niye? Bular protestin nähili geçirilýänini bilen okmy? Gaty gowulýa. Bular protestin nähili geçirilýänini bilýänini nirde subut etdi? Gırgızstanda subut etdiler. Soň ýaňy ýakynda bular Gazagystanda subut etdiler. Bu protest işlerine bulan gow göz ýetirip bilýänini. Näme diýär türkmenler? Mundan beter diýär. Merk gerekmi diýär. Ölüm gerekmi diýär. Parsça merk ölüm diýmek. Ölsünmi mundan beter? Sizi inandyrmak üçin diýär. Hökme ýa biri ölmelimi diýär. Gözüň öňünde tarpataýyn takka jany çykmalymy? Inanyr ýaly. Sen nadanlyga gul bolmaz ýaly diýär. Sen mankurt özüňi oýnatmaz ýaly. Ata-babalarymyz şeýdip jany ýa. Ýöne siz daşary urtda bolubam özüňizi oýnadýaňyz. Ramazan juma döwlet Gazak DBK'sy Türkmen DBT'siniň adamsy ol aga diýär. Bolup biler, onda da bini kadr olar. Galaksi temi. Häzir içinde taýýarlyksyz halky öňünden gün mellep köçe çağırly. Sebäbi hakykatda halkyň bähidi üçin dälle rejimiň güýçlerini tejribe toplatmak üçin, tejribe gazandyrmak üçin praktika edildi. Perden aňarsandaky plan şeýle. Ömrüň uzak bolsun. Galaksi külün çykardyň, taş etdiň. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Gaty dogry. Berekella. Inni. Gaýdyk gelýäs. DBK Gazagystanyňky ýagdaýlary, Gazagystanyňky ýykan ýumrançylygy gurunan şonu pul taýdan gollan himayet eden milliarderiň soňky günlerde aýdan datlaryna. Taşary urt medpuwatynda şeýle maglumat berilýär. Gazagystanyňky gan öküşüklü wakalan gurnolmagyny oppozisiýaň liderdigini açıklayan Gazagystanyň öňkü energiýa ministri we milliarder işegur Muhtar Abilýazow Gazagystanyna häkimetiň çalışylmak üçin bir plan taýýarlandyklaryny we ýurdun primer ministri bolmak isleýändigini, ýagny özüniň şol plana görä ýurdun primer ministri bolmak isleýändigini gün matardan ýardam talap etmäge taýýarlyk görýändigini aýtdy diýe. Bu gün mataryň medpuwatyna çap edilen maglumatlar. Arkaýyn tap bilersiňiz. Inni Abilýazow şeýle diýär. Biz bir plan taýýarladyk. Rejimiň hökmany suratda çalışylmagyny biz ýola goýarys. Hökman bu rejimi ütgeder. 6 aýlygyna Gazagystanyna wagtlaýynça bir hökümet bolar we men özüm şol 6 aýlyk wagtlaýynça hökümete primer ministr boljak diýär. Oň ýanyndanam saýlawlary elan etjek diýär. Eger partiýamyz, ýagny DBK ýa-da DBT bilemok, DBÖ bilemok näme. Eger partiýamyz bu saýlawlarda gazansa, indi şolar ýalyky işçeret beren adamyň partiýasy gazanmaz diýýäňizmi? Eger diýär. Hawa da eger diýär. Eger partiýamyz bu seçimleri gazansa, onu men kanuny hakyky primer ministr hökümine 6 aýdan soň dowam etjek diýär. Prezidentlik orny wezipesi bolmaz Gazagystanyna diýär.
biz prezidentlik ornuny wezipesini doluluğuna ýatyrýas Gazagstanda diye. DVK. Inni bu DVK'ň lideri we biziň DVT'miziň lideri milyarder Gazagstanda ömür boyu azatlıktan mahrum edilmeliyip özü hakkında yürüte kaziyetten karar çıkarılan. Şeyle ömürlük tutsovluk kararına karamazdan men niye yakın vakitte, gatı gıyska vakitte Kazakistan'a dolunup baracak deyip öz interviusunda aydiya. 2004-nji ýylda öz biznes şärigi, biznes partneri Ercan Tatişewiň öldürilmegi sebäpli hakynda özüne gaýwana ömürlük tutsowluk karary çykarylan Ablyazov muňa garamazdan Kazakstana dolanyp barmagy planlaýanyny we hut munam gaty gysga wagtda durmuşa geçirjekdigini gün ortadaky gün mataryň metbuat organlaryna diye aýtdy diye. Taýarlyk görülen. Taýarlyk görüldi. DVK başarjak diye. DVT her zat diye ýöne başaryp bilenok. Dogam edelim. Bu milyarder aýdýa, men niye Fransiýanyň prezidenti Macron bilen niye gürleşdim diye bu zatlar. Inni bu Fransiýanyň prezidenti Macron ömürlükmi? Bu bizdäki ýaly Türkmenistanda ýaly Gazagstanda ýaly bu ömürlükdir öýdýärmi? Soňa Macron kim? Bu meseleni Macron çözýärmi? Çözmeli adam Macronmy? Gazagstanyň halky dämi? Hani siz halkyň tarapyndadyňyz? Hani siz halka kömek edýärdiňiz? Hani siz hakikaten demokratiýaň tarapyndadyňyz? Macron kömek etse, sen dogan oglanyňmy Macron? İki doğup bir galanyňmy Macron? Ha? Hudaý ýoluna saňa kömek edýärmi? Gaty geň dälmi? Ha? Macron doganlar. Edi dilleşler, hormatly tomaşaçylar, geň dälmi? Ha? Kim kömek edýär şu döwürde? Ýöne şeýle. Onda da bular ýalak uly işlerde. Ya bular samsyk, ya da bular samsyklyga salýar. Dünýäň syýasatyny kesgitleýän, dünýäň syýasatyny gönükdirýän, ütgötýän korporasiýalar bar. Elbetde bular milyarder, ýöne mundanam milyarder bolan oýunçular bar. Ýöne menem milyarder, menem bu işin içine, bu oýunyň içine goşuljak diýe. Goşuldum diye edip görünüyor. Devletany gollayanlar gowja diňler. Özbegistandaky türkmenler birinji bilen sede degişli. Ablyazov gün matardaky liderleriň gollagyny almaga synanşanlygyny nutap hemmesine ýekan ýüz tutjak. Edil häzir Fransiýanyň telekanallaryna halk köpçüliginiň öňüne çykýan, halka özümi tanadýan Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron bilen ikiçak görüşdüm. Eger hany garaşyk göreli syýasatyny alyp baran halatyna Fransiýanyň Orta Aziýanyň edil gün watar ýurtlary üçin edil owgansan ýaly boljogy barasynda berk duýduruş berdim. Diýip metbuada
Şular ýalaka maglumat berýär. Dewekan milliarderi. Kırgızstannaky we Gazagstannaky şu gozgulanyň himayatkary. Inni siz eliňizi wyjdanyň üstüne goýýaňyz. Bar bolsa, ya bu taýda ýok bolsa, nireňizde bar bolsa, şo taýky eliňizi goýuň. Pikir edip görüň. Kırgızstanyň içerki işine garşýan, Kırgızstanyna hökümeti agdarjak diýenlere pul kömegini berýän, her hili himayaty berýän adam. Milliarder. Men Türkmenistanyna şeýtjek, beýtjek. Sen näme diýseň sen diýeniň Türkmenistanyna etjek. Sen Türkmenistanynaky wekiliň, gullokçuň, hyzmatkaryň, oýnaşyň adyna näme diýseň di, men syýasy professional küntü, syýasy küntü. Men sen diýeniň etjek, meni golla diýenlere bu milliarder kömek etmezmi? Etmeýänler öýdýäňizmi? Inni iň ýönekeje şu logika bilen şu hakykata göz ýetirmek, düşünmek kynmy? Ha? Şoň üçin alim bolmalymy? Şoň üçin akademiýany gutarmalymy? Aýdyň. Aýdyň maňa düşündiriň Özbekistanyň türkmenler. We şu dewletany gollaýanlar, hüjümçüler, bize hüjüm edýänler. We Türkmenistanyň rejimiň ýalýaglary. Şulara hüjüm edýän, şulara garşy çykyş edýän diýip bize azar berýänler. Şular Türkmenistanyna edil Kırgızstanyna we Gazagstanyna ýaly wakalary gurnanlaryna size degmediler öýdýäňizmi? Siziň maşgalalaryňyza, siziň namasyňyza, siziň arnam mal mülküňize, arnamasyňyza degmediler öýdýäňizmi? Arzu ediberiň. Arzu ediberiň. Aýnany kim alsa şol alsyn. Bize toý bolsa bolýa. Ýagny Türkmenistanyň häkimet kimiň eline geçdi, geçsin. Biz şol haramçylygymyza dowam etsek bolýa diýen düşünje bilen şulary gollaýan bolsaňyz ýoluňyz açyk bolsun. Güýze jüje hasaplamaly wagty gelenne özüňiz görersiňiz. Özüňize daragagyny taýýarlaýaňyz. Men bärde bular gollamaň. Onno siz bulary belki haramdaga gollayan halkara mafya alternativ hökümine görüp onno bular dälle olar gollalamy diýip bilersiňiz. Halky gollan, hakykaty gollan, halallygy gollan, dogurlugy gollan. Türkmenistanyna hakykatyň baýdygyny pasardadyp bilseňiz, siz diňe bir Türkmenistan döwletini, Türkmenistanyň halkyny däl, Gazagstanyň halkyny, Kırgızstanyň, Özbekistanyň we Owganstanyň we Iranyň halklaryna siz hakykatyň halallygyny tarapyndan çekip bilýäňiz. Şolara ilham bolup bilýäňiz. Şeýle bir pursada şu wagt bir var size berdi, eçilli, berenok, eçilli size. Sowgat etdi şeýle pursaty. Siz şu pursatdan dogru we gowy peýdalanmaň ýerine satançylara çapak çalmagy, satançylara gollamagy, şolonkulary gyjyklap bermegi saýlap alyňyz. Türkmenistanyna bir zat bolsa, ilgün bähwidine däl, tersine halka we döwlete garşy şol jenaýatyň hem sebäpkärleri siz diýip aýtdymmy? Dowam edýäs. Gazagstanyňky wakalar mahalyna Parijde habar gullugy Reuters'e ýygyderli ýagdaýda açıklama, interview beren özünü
şo taýdaky oppozisiýa we protestçileň lideri hökümünde tanadan şeýle diýip Aýdan Abylýazow DWT Alma-Atadaky protestçiler näme etmeliligini her gün menden soraýarlar diýe. Eger protestler yetmeli derejesine yetse, planlaýyşymyz ýaly bolsa, wagtlança hökümete baş tutanlyk ýol başçylyk etmek üçin Gazagystana dolanyp barjak diýipdi diýe. Özümden oýlap tapamak. Başka näme diýin? Muny Fransiýa Liberation gazetinde has jikmejik, has giňişlen öwrenip bilersiňiz. Bu DWK geçmişi bilen baglanşykly maglumatlarym edil häzirki däl Reuters'dan öwrenip bilersiňiz. Inni bu adam açaçan, bu milyarder açaçan şu zatlar aýdyp oturka Özbegistanaky oýnatgylaň tarapyny tutup hakykaty gollaýanlara akyl berjek bolýan türkmenlerimiz. Siz aýdýaňyz, Türkmenistanyň oppozisiýasy Özbegistanyň oppozisiýasyndan güýçli diýäňiz. Siz şeýle baha berýäňiz. Şumu güýç? Hawa, güýçli. Bulan arkasında milyarderler var. Diňe bu milyarder barmy? Ýok. Ýok. Diňe bir ýylla bütün dünýadaky käbir ejize ýurtlary ýa-da talanaymaly ýurtlary talamak üçin ýörüti, spekulaýasiýa planlaryny, taýýarlyklaryny görmek üçin 35 milyar dollar giden gitti, pul taşlan. Milyarder emma. Hawa, bular güýçli, dogry aýdýaňyz. Dogry aýdýaňyz, bular güýçli. Belki Özbegistanyň oppozisiýasy bular ýalaka satançy däldir. Satançylykda bular ýaly ökde däldir, dogry aýdýaňyz. Kabul edýän. Belki bizim bilmeýänimizi siz bilýänsiňiz. Ona maýdyň, bilýän bolsaňyz. Biz bilýän zadymyzy aýdýas size. Bu size häzirki aýdýan, görkezýän zatlar metbuatdaky el ýeterli zatlar. Köpçüligi halka aýdylýan zatlar. Biram aýdylmaýan zatlar var. Olaram habarçylar, jurnalistler, synçylar, zatlar bilýänem bolsa, aýdy bilenok. Aýdylmaýanyň köp sebäbi bar. Esas sebäplerinden biri näme üçin halkdan gizleýäňiz diýip bilersiňiz? Halk psikologiýa taýdan taýýar bolsa, şonu aýtmaly. Bolmasa peýdasy ýok. Inni ýönekeje mysal. Siz doktora gidýäňiz, şeýlemi? Bir keseliňiz bar, bir zadyňyz bar. Aýaňyz dögülli. Gitdiňiz doktora. Doktor işini bilenok. Pula diplom satyn alan biri. Gipsem edilenok, kiýsam edilenok. Ay erteki okudy bir zatlar aýtdy, tüýkürdi, sypalady, zat etdi, çuk zat etdi, uğratdy sizi. Sizem şo doktora, yaman gowy doktor eken ay. Göwnüm götürüp iýerdi gyzma diýäňiz. Edir şular ýaly ýönekeje bir mysal. Siziň edýän zatyňyz. Näme ekseňiz, şonu goraýaňyz. Näme ekseňiz, şonu goraýaňyz. Garpyz ekip
banan iňizok, banan ip bilen zok, garpyzyň çigidi, eger onam ihlas etsen, ýeriňem gowy bolsa, suwuny zadyny, otogyny, potogyny hemme zadyna metirsen, ihlas etsen, sana garpyz berýär, sana banan berenok, sana ya apelsin, ya mandarin berenok. Logika. Oýlanyň, oýlanyň, oýlanyň. Kime we näme ananmaly diýip gaýta-gaýta soraýaňyz. Miraly Sultan Söýün Miraly. Näme diýe? Sultan Söýün Miralydan soraýar. Yalan bilen hakikatyň arasynda näçe menzil bar diýe. Şeýdip görkezýär. Gulagyň bilen eşdeniň yalan, gözüň bilen göreniň çynlygy. Size ýanky aýdyp beren maglumatlaryň hemmesi gözüň bilen görüp bolýan metbuatda Ýewropanyň günmataryň dünýäň metbuatyna eliňizdäki telefonyň içinde el yeterli. Şo TikTok'taky bolguzy zatlar görjeňizde ýekece munduňyzy 30 sekunduňyzy aýryp Google'dan gözlep etseňiz şonu çykaryp görkezýärsiz. Bir näçe sekundda görüp aýraýyň, tutuş okamaýyň. Sebäbi siz başga zatlar gyzyklanýar ýa-da. Siz ýadarsyňyz birden hakykata seretseňiz, düşünseňiz, okusaňyz, Hudaý saklasyn. Ahiret gelir, kıyamet kopar birden siz hakykata düşünäseňiz, hakykata gollaýsaňyz, okaýsaňyz, Hudaý saklasyn ýani. Şoň üçin iň adyndan ýani gözüňiziň gyta bilen seretip görüň şu hakykatlara. Belki wyjdanyňyz oýanar. Şolar ýalyky mehriman doganlar. Inni häzir ýene. Inni ştada ýaman bir neme bar, täsin bir zat bar. Men şonu size okap berjek. Pul bilen baglanyşykly. Pul bilen baglanyşykly. Bu DBK, bu milyarder pul bilen baglanyşykly näme diýe? Pul bilen şeýle söz berýär. Gazagystanyňky protestçilere, Gazagystanyňky öz tarapdarlaryny, özüni gollaýanlara we gollajaklara, umuman Gazagystanyňky adamlara pul barada şeýle söz berýär. Eger Gazagystanyň birinji prezidenti Nursultan Nazarbayev ýa-da şoň ýakyn töweregindäki adamlary bize tutup berseňiz, size milyonlarça dollar sowgat berjek diye. Inni eger diýe mitinge umuman protestlara gatnaşanlara da diye 100.000 mitinge gatnaşanlara 100.000 dollar diye, polisiýada diye 50.000, awa şu protestçilerin tarapyna geçýän, şu gozalonçylygyň tarapyna geçýän polisiýada diye 50.000 dollar berjek diýip söz berýär diye, söz berdi diye. Bu diye Moskwaň injiner fiziki injiner institutuny gutorup, soň oligark bolan niýe, soň daşary urda gaçan, gaçkak opozisioner bolan niýip diye Forbes jurnaly diye maglumat berýär diye. Liberation'dan soň, Reuters'tan soň Forbes'e de göz aýlap bilirsiňiz. Forbes näme diye muň bilen baglanyşykly. Inni 2020-nji ýylyň tomusynda sosial mediada diye bir ýüzlenme çykdy diye.
Muhtar Abilyazow öz tarapdarlaryny näme protesta çağırdy diýe. Gönümel meň bilen habarlaşyň. Gönümel meň bilen ara gatnaşyk saklaň diýdi diýe. Kiýewdäki ştab kwartirasy, Kiýewdäki ofisinden yüzlenip meň bilen ara gatnaşyk saklaň. Meň bilen habarlaşyň diýip yüzlendi diýe. Ol yüzlenmesinde diýä şeýle diýdi diýe. Her şäherde 200, 100 we 200 adamdan obarat toparlar, protest turuzyan, gozolun turuzyan toparlar döredip, şolaňam başyna 5 adamy ýol başy edip goýmak planyny taýýarlady. We ulu şäherlerde hökmana suratda şol şäherleň ilatynyň 100den 3 we 5 götermini köçä çykarmaly. Iň azyndan şo protestçilere öz tarapdarlaryna aýdýar. Şäheriň ilatynyň iň azyndan 3 we 5%-ni hökman gozolaňa gatnaşdyrmaly, protesta çykarmaly diýe. Meselem, Almatada 100.000 adam, Astanada 50.000 adam köçä çykarmaly. Bilinçine görä diýe, bilinişine görä, aýdylşyna görä, Almatada ýa-da diýe Astanada polis güýjüniň sany diýe 3000 adama aşanok diýe. Haçanla diýe, özüň gurruňy, haçanla diýe, ýanky köpçülükde protestçiler diýe, esasy meýdança, hökümet binasyna, yerli häkimet binasyna diýe, filialy akyp başlan wagty diýe, polisiýa, razvedka, Milli Howpsuzlyk Gullugy hemmesi halkyň tarapyna geçýär, siz arkaýyn bolun, arkaýyn çykyň protesta çykaňyzda, köçä çykaňyzda arkaýyn çykyň diýip diýe şey diýip düşünürdi diýe. Ermenistana bolan ýagdaýam diýe muňa mysal getirdi diýe. Ina görýäňiz da Ermenistana nähili boldy, edil şolar ýaly boldy. Diňe öňe bas, diňe öňe alga, diňe öňe diýe. Näme ýa-da salýar? Alga, diňe öňe, gümp bol. Gümem bolýanok, gümp bolýar. Şolar ýaly bolan türkmençe bilişem, halky bilişem, tanaýşam şeýle. Ine mehriban doganlar. Başka merk gerekmi? Başka näme diýe? Ýa-da diýe, eger halkyň tarapyna geçmeseler diýe, özleri gorkup kaçıp giderler diýe. Siz arkaýyn bolun, çykyň arkaýyn diýe, köçä protesta çykyň diýe. Şey dip düşünür ýa. Ýa-da diýe, olar diýe siziň tarapyňyza geçende derrew diýe olara grajdanski eşik geýdiriň diýip aýtdy diýe. Ine. Экс-банкир Abilyazow назвал себя лидером протеста в Казахстане. Казахстанdaky protestleň lideri diýip aýtdy diýe. Inne Fransiýada 2022-nji ýylyň aprel aýynda prezidentlik saýlawlary başlaýar. Macron yetişermika? DVK, DVT yetişermika? Aprel. Häzir yanvar. Fevral, mart. 2 aýmyz bar. Tomaşaçylar, DVK, DVT
Yene näme bar? Hemmäňiz iki aýyňyz bar. Inni ýuwaş-ýuwaş jemleýär. Bu faktlarymyzy Özbegistandaky türkmenleri hakykata düşünmän, agzala edýän adamlara we käbir hakykata aňyrtyna çenni düşünmek isläp bize ýüz tutup paýş edýän watandaşlarymyza bu düşündürüş hökümini bu aýdýan berýän maglumatlarymyzy, görkezýän faktlarymyzy ýuwaş-ýuwaş jemleýär. Inni Türkmenistan bilen baglanşykly muň tarapyna geçýär. Baky bilen halk köpçüligine hakikatlary getirmäge başlanmazda ýadyňyza düşýän bolsa, Baky geçen ýylyň fevral aýynda, ýagny 2021-nji ýylyň fevral aýynda şol wagt İstanbulda hereket edýän Ata Watan Türkmenistan, Ata Watan Gazalalma adly bir jemgyýet bar. 2 ýaşagyň neme diýen Merdan Muhammedowyň alyp barýany. Şol jemgyýet Merdan Muhammedow we Türkiýeli watandaşlary Türkiýeň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň geňeşçisiniň kömekçisi çagyryp duýduruş berýär. Men şu aýdýan zatlamy aýtdymy, aýtmadymy biljekkä, ýöne Türkiýe hökümeti şu hakykatlardan habardar. Şu hakykatlar bilýär Türkiýeň hökümeti. Şoň üçin hem Türkiýeň hökümeti ätiýaşly hereket edýär, çykyş edýär, duýduruş berýär. Biz öz ýurdumyzda şular ýalaky oýunlary, şular ýalaky gowgalaňlary etdirjek gel. Türkiýedäki milyonlarça Türkmenistanyň watandaşy şu proýektlere odun hökümine, kömür hökümine, ýangyç hökümine ulanyrjak däl diýär Türkiýeň hökümeti. We bulara da düşündirýär. Merdan Muhammedow şolaň içinde otur şo kemini diýilýär. Ýöne şo duýduruş alandan soňam bu halkyň tarapyna geçen o, hakykatyň tarapyna geçen o satançylyga dowam edýär. Ýöne Türkiýeliler hakykaty eşdenden soň, görenden soň çekilýär. Şeýlelikde sadakallahu lazim Ata Watan Gazalalma jemgyýeti ýok bolýar. Bu Türkiýe döwletiniň birinji duýduruşydy. We şo duýduruşda şu DVK, DVT proýekti bilen baglanşykly gaty mühim maglumatlar berýärler şolara. Maglumatlar berýärler. Türkiýe döwleti hökümeti habarly bu zatlardan. Ýöne garaşýar. Sabr bilen garaşýar. Olaňam öz peýdasy bar. Belki biziň peýdamyzda bähbidimizde de bir zat bolarmy? Diýjek bolýar. Ýa-da birden biz bu halka nemese karşı çyksak, halk soň bize näde dogry düşünämesin diýen bolmagy mümkin. Şoň üçin birinji duýduruşy berýärler. Birinji duýduruşda Ata Watan Gazalalma jemgyýetindäki türkiýeliler çekilýär. Bu oýnyň içinden çekilýär. Bu hakykatdan soň eşitip muny görüp bilip biz bir adam hökümini bizim wujdanymyz muňa razy däldiýe şeýdip bular çekilýär bu oýundan. Ondan soň ikinji duýduruş hasan berilýär. İkinji duýduruş şäder. Nerede şol? 2021-nji ýylyň sentýabryna berilýär. Bu DVK proýektiniň Türkmenistan boýunça alyp barjasymy nämesi biljekkä
Şo watandaş Türkiýe'ye baranna aeroportdan ýylyny uro diýerler. Eger bu soran bolsa, näme üçin ýylymy uro diýerler? Näme esas salgynyň ýylyma uro diýäňiz diýen bolsa, Türkiýe döwletiniň şo taýdaky wekilleri, işgärleri muňa düşünürýär. Näme sebäpden sen Türkiýeň alınmaýanlygynyň sebäbi? Sen Türkiýede Türkmenistan döwleti bilen baglanyşykly provokasiýalary geçirjek, gurunajak bolýanyň üçin sen Türkiýe'ye girmeňe ruhsat beremizok diýerler. Eger bu watandaş Fransiýanyň ilçihanasyna ya Fransiýanyň haýsam bolsa şulu işler bilen baglanyşykly gyzyklanýan bir döwlet işgärine ýüz tutan bolsa, şo döwlet işgäri muňa düşünürýär. Türkiýe döwleti inha ýanky sebäpden sizi öz ýurduna sokmady diýär. Şular ýaly hakykatlar barka, bilinip durka. Bular Türkiýe döwletine garşy. Biz näme diýdi? Ýok işte suwda açjak, eýtjek, beýtjek, suwda berjek, plan etjek, şey dip börs, beý dip börs. Şo etdilermi? Sizin barmajyklaryňyz bilen internetde şolara hyzmat edýän barmajyklaryňyz bilen gazandylarmy? Olan gülýal durmuşy bar. Sizin näme durmuşyňyz bar? He? Hakikat şu, mehriban doganlar. Türkiýe döwleti hemme zady bilýär. Türkiýe döwleti şulara häzirlikçe şulara Türkmenistanlary ulanyrtmajak, oýnatmajak bolýar. Bilenmek soň näme bolar? Sebäbi bu işin hemme ýerine gowy pul we milliarderler bar bu işin arkasynda. Milliarderler haltaň aglyny açsa, Türkiýeň ykdysady şu wagt ögörlük güllär. Belki bir zat bolmagy mümkin. Ýagşy dilegde bolun. Tesirlere geçeceğiz. Nerede kalıptık? Galakside Ramazan Cuma dowam edýär. Orta Aziýada amala aşan käbir toparlaýyn adarşyklaryň başyny tutýanlar oğullun şol döwletde rejimiň esasy fundamentini tutmaga goşan şol döwletiň oğulky jenaýatkar ýol başçylary. Abulyazowyň özü Nazarbaýewiň töwregindäki ýakyn dostlarlar, dogan garnaşlary bilen bileje biznes eden, pul gaçyran, pul çykaran adam. Şoň üçin her hili syýasy oýun oýnanyp bilýär. Hamala bular hökümeti çalışýan ýaly edip ýene şol klan ýa-da ýene şol öňkülerden ýüzüni değiştirýärler, ýüzüni değiştirip bilýärler. Teatr şol teatr, oýun şol teatr, ýöne oýnatgylar bar, a teatryň şol ssenariýa görä oýnaýan oýnatgylar çalışýarlar. Edil Türkmenistan, daşary ýurtdaky Türkmenistanyň arasyna edilşýärli. Käbir ýüzler, käbir provokatorlar ýuwaş-ýuwaş çekilip başlady. Ýerine täzeler gelýär. Öňküler nerede? Soňkular nerede? Täze çykjaklar nerede? Hemmesini görürsiňiz. Hemmesini öňüňizde ýan-ýana goýan wagtyňyz hemme zada düşünürsiňiz. Ýöne köýje logika bilen. Muň üçin jadywy bolmaga, palçy bolmaga, minetçi bolmaga, jadyl taýan bolmagyna, ya palça gitmäge, zat etmäge, ya ekstra sens zat bolmaga gerek ýok. Ýöne köýje insaply logika bilen, dogry logika bilen hemme zada düşünüp çözüp bilýäňiz. Isseseňiz. Islemeseňiz hem özüňizi bilýäňiz. Hiç kimi zorlanok. Mecbur edenok. Galaksy watandaşlara altın näme?
sayılsan ýetirlerine goşulmaly dälligine. Altyn saýlan ýetirlerine goşulmaly dälligine janyny we ömrüni howpdan başga artykmaç sowgat ýokdugyny öwran nytap aýdypdyk. Özüni oýnadana başga söz ýok. Biziňke aýtmak diýe. Ömrüň uzak bolsun. Edilözi. Onnoňam bu adamlar şu provokasiýa üçin dawan adamyndan çağajyklarynyň hosarlaryna iýerilmeli halal gazanjyň ujundan şulara harjadýarlar. İnternetiňiz pullu dälmi siziň? Telefonuňyz zadyňyz pullu dälmi siziň? Ýa-şu bolguzy zatlary gollamak üçin aýryan wagtyňyzyň gymmaty ýokmy? Bolýa siziň üçin watanyň gymmaty ýok, manysy ýok. Halkyň manysy ýok, hakykatyň manysy ýok. Gymmaty ýok. Iň azyndan bir öz gymmatyňyz ýokmy? Siz malmy, satylykmy? Satlyk malmy siz? In hayran. Ramazan Cuma. Emma hakimiyeti agdaryp gan nöküşüklükde pida hem jebiri çekip goýberse watan dönükleri ýaly. Garalama jinayatçylykly jinayatda jezalandyrylacak ýöneköy habarsyz we duýdansyz halkdyr diýe edilýär. Öz jinayatlaryny ýönkäýärler biýgüne adamlara. Edil bize tökmed atyşlar ýaly. Ekstremistlik gördüler. Aslında özleri kene ekstremist. Ekstremizm bilen meşgulanjak bolup beren plan temmedat düzük koyan, pulalyk koyan özleri kene biziň awzatlardan habarymyz ýok. Biz ekstremistler bilen bir köçeden geçemde var. Owansan meselesini getiren bolýarlar. Owansan bilen işleşemiz soň. Owansanla kowmardaş bolansoň, dostýar bolansoň, nam ýok eden bolýarlar, dad eden bolýarlar. Bir video goýupdyrlar Facebook'ta Talibanlar, Türkmen Talibanlar olur. Olar Türkmen halkynyň wekili däl olur. Şol bir Türkmen eskeriniň gaçyp giden Türkmen eskeriniň kemerini örkezýär. Soň şol suwda olurlayan baklaşkasyny zadyny örkeden bolýar. Kapırlar diýe özüm. Hakyky Türkmen öz Türkmenine araçaýyň aňyrsyndaky Türkmene kapır diýme. Türkmençe gürläp durulur. Her Türkmençe gürlen Türkmen däl. Her Türkmen sanlym Türkmen däl. Türkmen üçin wojdany bir zatlar hakykaty duýýarmy? Bir zat edýärmi? Adamlar üçin peýdasy barmy? Şoňa teretmeli. Türkmenistanly Türkmen bolmadan biler. Haýsam bolsa bir halkyň wekili Türkmenistanly bolsa şo biziň doganymyz tapagy ýok. Aýryň araçaklary Özbegistandaky, Owanstandaky, Türkmen Tehradaky, Mangyşlykdaky, Astrahandaky, Amerika, Täjikistandaky, Hytaýdaky, Türkiye'deki, Irak'daki, Türkmen ilindeki, Suriye'deki Türkmenler bizim doğanlarımız. Belki Türkiye halkların bizim doğanlarımız. Atavır, enevir doğanlarımız olur bizim. Umuman adam zat dilen biz. Bir doğan adama tahovun edin. Ne hemen paylaşıp bilen o. Milyarderler. Ne hemen paylaşıp bilen o. Şonça milyar sizin gözünüz doyurmadık olsa. Sizi gavryň topragym doýurmaýar. Oraz geldi. Gurgun salam, men Owanstandan niýe sajy bol. Diňöňe watandaş giçäşi döwletdaý didilleşler diýe giçäşi saglykmy, sagamanlykmy hemme gowmy. Bugün tesvirçilerimiz alyp barjalarymyz hem ýa-da görünüşine görä käbir aktivlik zatlyk ýok. Şoň üçin isteseňiz size dynç bereli,
Şu günkü maglumatlar şundan ibaret. Awa diýene siz tomaşaçylama, alyp barjylama bir salat-salatym gelýär. Aktivistimiz oradyň ýagdaýy gowdal. Şoňa nähili kömek etmeli bilenmok. Her hil teklipler bar. Şeýdeliň, beýdeliň, eýdeliň diýen teklipler bar. Esasy köp sesalyan teklip şu opozisiýaň aktrisden ulanan metodlary bolan soň şol metodlarda bir zat edesim gelenok. Ýöne başga da çäre ýok ýaly görünýär. Bilenmok, mekrowanda oňlar. Ondan naşaryn Azat Isakowyň maşgalasyna ýokmany zurutda gassagly kömek gerek. Sebäbi bilşiňiz ýaly Azat tutuldy. Azat ekläp oturdy maşgalasyny. Şoň üçin gollaw gerek. Birinji nowatda gollaw gerek. Inni men bu zady näme üçin aýdýan? Bir näçe günden bäri şu ýanky milliarderler bilen baglanyşykly milliarderleriň Türkmenistanyňky planlary, oýunlary, göçümleri bilen baglanyşykly pikir alşyklar, materiallar, zatlar bilen tanyşyp görkäk. Diňe bir Türkmenistanyna däl, dürli ýurtlaryň wekillerem bir aýtdy, şol aeroportda bir Türkmenistanyň biri çıkış edýär. Şo satançylaň kanalyna. Näme İbrahim agamy näme şolar ýaly biri awa Türkmenistana gitjek bolýar. Şoňa näme kömek etmek kynmy, şoňa kömek edip bilen okmy? Hiç kim. Awa hiç kim şu wada içinde şoňa kömek etmedik bolsa, Döwlet Baýhan hak bileleşigi, Dünýä Türkmenleriniň demokratiýa platformasy, Dünýä Türkmenleri hereketi, Oğuzhan Birleşikden guramasy fondy. Siz hiç zat edebilen okmy? Diýip şular ýaly gatyrganýan bolly, geň alýan bolly, teklip edýän bolly. Inni şeýle bir ýagdaý bar, mekrowanda oňlar. Azatlyk radiosyndan bolsun, Azatlyk radiosyndan ogul Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan bolsun. Gatyrmaňda bir hakykat aýtjak bolýar. Biziň Türkmenistanyň watandaşlarymyz, bize ýüz tutýan watandaşlarymyz bir ýerde bir kezzap bar bolsa, bir ýerde bir ogru bar bolsa, hemmesiniň elinden geçip, suwu çykyp, bolmajyn bolup, ähli gurreýliklerden geçip gelýär. Indi bolmajak iş, bolmajak derejesine ýetenden soň gelýär. Şeýle bir ýagdaý bar diýe, şunu niýe bir kömek edip bilmersiňizmi? Şunu bir çözüp bolmazmy diýe. Onuň ni bir işi çözjek bolsaň işi öwrenmeli. Ondan öňe işi öwrenip başlaýan bolan suwu çykyp aýbyr wejaralyk da ondan biz bir bar däl, biz yaradan näle bir zady ýokdan var eder ýaly. Düşünürýän bular ýaly işleri wagtyna gyzgyny bilen şeýle görnüşde çözmeli, şeýle etmeli. Awa o da ýalňyşlykda göňüň bir ýaly. Ya o da şeýle boldy da indi kömek edebilen ok. Näde kömek edeýin? Näde kömek edeli? Ya da men ýüz tutýan adamlama aýdýar, döwlet näde biz kömek edeli? Boljo bolup durwylýşyň diýe. Jaýlapdyrlar, gömüpdürler, çüýräp toprağa sink gidipdir diýe. Biz ýa o näde täzeden niýe yaradyp, döredip adam edeli? Edir şolar ýaly, şo derece ýetirmän meseleni çözmeli. Şu hakikaty düşünýän wagtyňam ay olar kömek etmedi, olar näetmedi, olar beýtmedi, şolar ýaly arkadan gurrun edýärler. Şu ýagdaýlaram men düşündirdim, şu Ibrahim aga bilen baglanyşykly bize şolar ýaly eger hiç kim
şol işin öňüni çekip bilmeýän bolsa, döwlet daha sen bir bildirşet kanallan mene deýin şol işi diýip biz İstanbul'da, biz Türkiye'de ya Türkiye yakın yurtta biz varaly şol adamyň elinden tutaly Türk howa ýollarynyň uçary uçup gidip dur. Ýalňyşmaýan bolsam şu günmi düýünmi şu öde şu gün ya dün ya ertir bilemok şu günlerde de bir reisi var. Türk howa ýollarynyň. Cehennem näçe durýan bolsa biledi şol Türk howa ýollarynyň biledini alyp bereli Türk howa ýollarynyň uçary bilen uradaly. Ol Türkmenistan howa ýollary bilen gitjek bolýar. Türkmenistan howa ýollary gatnawy ýok. Bolmajak işi bul adamy ettirjek bolmak. Bul adamyň aňyna kellesine girip bul adamy o taýda sergezdan etmek gahrymançylyk däl. Türkmençilik däl. Adamçylyk däl. Syýasat adam däl, hiç adam däl. Diýerler, şeýdip düşündirýärler. Men bilemok nähili düşündirmeli. Ýagdaý şeýle. Я заканчиваю, пожалуйста. Mehribanda onlar bağışlan bir tehniki säýlik boldy. Şoň üçin aýplaşmaň. Inni şol Ibrahim ağa meselesini men bilemok. Maňa diňe şolar ýalaky şol meseleni hiç kim çözüp bilmese biz çözüp bereli. Biz çözüp bereli. Ýönesen bir kanalyňdan şolar ýalaky bildiriş etseň, belki şol adama başga da kömek etmek isleyen bağ bolsa, elinden gelen göňünden näme çyksa şolar ýalaky diýip aýdyp bildiriş edip berdiň diýdiler maňa. Ondan men aýtdym. Men meseleni bilemok hiçini. Ýöne şol adamyň aeroporta baryp Türkmenistan howa ýollary bilen şol uçşok boluşy, şol adamy ulanışlary, şol adamyň oýnajak boluşlary, zatlary şo taýdaky motiv bir hili düşnüksiz geldi maňa. Düşnüksiz görünni. Şoň üçin hem ol işe kendim edesim gelmedi. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Biziň egin neşlemiz bar. Türkmen halky üçin janyny hemme zadyny orta goýan il ogullary bar. Azat İshakov, Rozgelli Çölüf, Oraz, Wepa Çopan. Wepana edil häzir utaşyr urmätäşi ýok. Ýöne Azat İsakowyň we Orazyň ýagdaýlary agyr kömek etmeli. Bular ýaly hakykatdanam bir kömek etjek bolsaňyz, bular ýaly bir kömek işini gurnajak bolsaňyz, menem ol işiň içine sokjak bolsaňyz, men şu ýerden başlaýan Azat İsakow Türkmenistanda, Oraz
Ýurtdan ýurda geçip tergeden bolup ber. Ne maşgala gally, ne ýurt gally, ne iş gally hiç zat kalmady. Gyssagly kömek edilmeli iki tane adam var. Halkın hyzmaty üçün, halk üçün cezalandırılan iki tane adam var. Halka kömek edecek, hakikat üçün cezalandırılan iki tane adam var. Azat İshakov bilen Oraz. Diýdim onu, şulu işe meni sokjak bolsaňyz, sese goýulşyk bolsa, sese goýulşykda da karar kabul edilse hak bileleşiňine sebäbi men ýekaje ses hakym bar. Bur toporotayda ses berýänler bar. Eger şular ýaly ýagdaý karar kabul edilse, menem şol işiň içinde sokjak bolsaňyz, men ol işi şu şert bilen kabul edýän. Azat İshakova orada kömek edin. İbrahim agamy, yene kim olara da kömek edilsin. Ýöne gözgüýni ýagdaýda bolup oturan Azat İshakov bilen Oraz bara. Ya ýadyňyzdan çykardyňyzmy olary? Diýdim. Şoň üçin size sala salýan. Mehriban doganlar, edi dilleşler, gadyrdan tomoşaçylar. Köpçülük il bilen gelen bayram, il bilen gelen toyda bayram. Şoň üçin siz näme maslahat berýäňiz? Ýazyň kommentariýalara. Näme edilmeli? Näme kömek edilmeli? Näme edilse gowy? Bileniňizden, göreniňizden, eşiteniňizden ýazyň. Bizem il bilen. Il näme diýse şol. Size eýereli. Ramazan Cuma bilen dowam edýäs. Kommentariýalary okap. Döwlet ağa ajaly ýeten eşek aňyryp gurduň üstüne barýamyşyn diýerler diýe. Efe git çarşı illeşler we döwlet baýhan ýa taýja bol. Galaksi Karamayak halka maska dakynmak we karantin edip üýüne gawap saklamaga kim mecbur etdi? Arkadagmy ýok, oppozisiýa sumoklar. Saglyk guramaň öňünde balagyny açyp karantina oýnatgylar sebäp boldy. Şu kömekmi diýip soraýar. Ha? Şu kömekmi? Düşünýärmi käşolar? Düşünýärmi käbir adam dilinden aňlaýarmy ka? Galaksi. Karamayak halkyň bähwidine gurunan efiriňiz üçin Allahdan gaýsyn döwlet ağa köp minnetdar sag bolun. Bile ýalkasyn. Çağajyklam gapyň aňyrsynda durlar. Minnet edemok. Gelinime şuňa aýtdym. Ýene bar gerek diýdim sana ýatla diýen. Şuňa efir etjek diýdim. Bur topal kagazyň içinde otur, dörüp. Olamaýda bu näme boluşdy diýen. Bur topal kagazyň içinde otursyň näme bolýan diýe. Biziň bilmeýän bir zadymy dowam diýip. Çağlaňa şey diýip soraýar. Men hem aýtdym efir etjek diýdim. Şu günniýe çağlar ölen bol efirde ertir edäý diýe, bir güne de ertir bir güne edäý diýe de. Men hem aýtdym. Men halkym şuwa, men watanym we halkym diňe bir halkym däl, watanym kömege mätäç. Şagallar, sırtlanlar, maslykçylar daşyny gawap, agitasiýa aýagallygyna özüniňkini agitasiýa edip, şolary ağladyp, öz gurup goýan dudugyny düşürüp, şolary ağlajak, iýjek bolýarlar. Meni watanymdan, halkymdan mahrum etjek bolýarlar. Meňe ketek baýlygym, men halkym, men watanym, şolar bolmasa men hiç kim. Näme ýazýarlar? Haýsy ýurdun watandaşy bolsaň bol. Tentekler, başka ýurdun watandaşy bolanlar. Näme ýazýarlar pasportyňyza? Ha? Näme ýazýarlar? Fransuz ýazýarlarmy? Kanada ýazýarlarmy? Amerikan ýazýarlarmy?
Abergen ýazýarlarmy? Näme ýazýarlar? Türkmen ýazan oklarmy? He? Türkmen ýazýan bolsa, şumy siziň türkmene taňry ýalkasynyňyz? Şumy? Türkmençiligiňiz. Şumy adamçylygyňyz? Satançylar. Şoň üçin dedim men. Birinji wezipe men üçin. Edil häzir daşy masykçylardan, vampirlerden, viruslardan, mutkorlardan, süýtkorlardan, ogurlardan, kezzaplardan, oýnatkolardan gabalan watanymy, halkymy halat etmek, şolara hakykaty ýetirmek wagtynda. Şoň üçin dedim, gaýrat et. Şu günler diýdim, köpürek jogapkärçiligi al. Efirden soň diýdim men ýene egin bererin maşgala işlerini çağalara diýdim. Şoň üçin halkyň bähbidine gurnan efiriňiz diýe. Men durmuşdaky prinsipim şeýle. Birinji hakykat, halallyk öz halkymyň iyil günümiň bähbidi. Birinji prinsipim. Birinji prinsip. İkinci maşgalam. İsle ananyň, isle ananma. Gözel göwnüňiz. Men hiç wagt yalan propaganda bilen meşgullanmadym, meşgullanmaga da mecbur edip bilmediler. Kim gelse geläsin. Döwlet baýhan sen gaty uly ýerlere, milliarderlere dil ýetirýän olan etjek bolýan işleriniň pyssypjurlyklarynyň üstüne atjaň, baky bilen bile saňa we baka ziýan ýetirerler, eýle-eýle gelsin kim gelýän orada geläs. Men halkyma hakykaty aýtmaga mejbur, borçly men. Sebäbi men bedenimde, ganymda şol watanyň, şol topragyň imitleri bar, vitaminleri, minerallary bar. Bir ähdi wepa diýilen bir zat badra, adamçylyk badra, hemme zat pula satyldy, pula çalışylýarmy? Hemme zat. Pul bilen käbir zat wagtynça edip bilersiň. Ýöne bir waryň kanunyna, düzgününe, hasabyna ters näme etseňem wagtynça aýlganç görünüşinde de gaýtarasyň alarsyň. Şunam ýadyňdan çykarmaly. Şoň üçin bular ýaly sag bolsyna gerek ýok. Galaksy ömrüňiz ok bolsun, taza bol. Bu men borjum. Birinji, ilgün bähbitli işler türkmençilik, ikinji maşgala. Üçüncü, men öz keypim. Ayağımı tutup deniz almalymy? Dağlarda weltepit sürmelimi? Dutar salyp aýdym aýtmalymy? Näme etmeli? Meditasiýamy, sportmy? Üçüncü ýerde men. Biziň durmuş prinsipim, men durmuş prinsipim, men öýümdäki düzgün şeýle. Şoň üçin galaksy gaýrat et. Ýazmamalar ýaly. Karagül. Assalamu alaykum türkmenim, milletim, halkym, teme, baýhan, ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun inşallah. Edil şeýle. Şoň üçin Allahjan gorapdyr. Karagül baýhan sen ýüzüň bolan üçin aýdanmak, no sen ýaly adamlara, teme halkynyň ihtiýajy we Allah senden razy bolsun hemmemizden. Bular ýalatlara gerek ýok. Haýdyşym ýaly. Biz bugün edemiz ok bileşleri. Bir wagt çykdyk. Ýola. Karajoglan türkmen, assalamu alaykum inleşler, döwlet giýçäşi, samanmasyňyz hemme diýe hemmemiz gowy mehriman doganlar. Şu günkü efiri şu taýda jemleýär. Biziň bugünkü efirimiziň temasy biz inni kime we näme ananmaly diýip Özbegistandaky türkmenler diaspora 4 saýypa doly haty berdi. Şo taýda da bu opozisiýan aktrisleň diňe bir türkmenstanlaryň
Diňe bir Türkmenistandaky türkmeniň aňyny zäherlemändigi. Başga ýurtlardaky türkmenleriň aňyny zäherläp şolaňam arasynda agzalylyga sebäp bolandygyny subut etdi. Mundan öň bu Özbegistandaky türkmenleriň hatyndan ýüzlenmesinden, soraglaryndan, gyzyklanmalaryndan öň Owganstandaky türkmenleriň käbir tanalýan, bilinýän adamlary bilen gurrun bolanna şular ýalaky diýdiler, "Awa biz bu siyasat oppozisiýa zat bilen meşgullanjak bolýan oppozisiýa diýýär olar bilen ok sebä kimdigini. Oppozisiýadan kimi gollamaly döwlet ağa? Ni ýaş kiçem bolsa döwlet ağa diýip ýöne jenap minister diýen ýaly höküminde ulanýar da olar ulluk mansyna da. Diýdiler, men aýtdym, men hiç kime hiç zat diýemok. Diýiljekkäl aklyňyz we pikiriňiz we tejribeňiz we wyjdanyňyz we ymsanyňyz we seredin. Goýun terede, hakikatyň teredesine, adalet teredesine goýun. Kim agyr basdy? Kim ilgün bäkdi? Hiç zat diýmäge gerek ýok ha. Oturup seredin ekranyna görünüp dura hemmela. Yalan gürläp, yalan sözläp oturan adamlar öz bedenleri özüne karşı gozgulon turýar. Yüzü, eli, golu, bedeni özüne karşı hareket edýär. Öz dinini eden o. Aýdýan zady başga, mimikasy başga. Aýdýan zady başga, el hareketi başga. Bedeniniň hareketi başga. Şolar ýalyky. Bular öz içindäki adamçylygy, ynsaby, wyjdany öldüren adam, öldürenler adam diýmek. Hawa, onuň şulary gollan diýinmi? He? Adamyň öz seljermeleri kimiň nähilligini, hökman biriniň aýtmagyna gerek barmy? Owganstandaky türkmenlerim gyzyklanıp gördüler. Näme üçin gyzyklandylar? Owganstandaky türkmenler. Oglanjyň anlyk gaçylşy, türkmen çağalarynyň öldürilşi, türkmenliň yerleriniň elinden alışy, türkmenliň köp berde hakynyň basgylanyşy, türkmenliň ýekirilişi, türkmenliň näçe asyrlardan, müň ýyllardan bäri köpçülüklerin oturan sevitlerinden, regionlarından türkmenler göçüriljek bolýar Awganstanda. Häzirki oýundan hemmesi şo maksatly. Şo zatlary ýöňünden duýup, inni biz bir Türkmenistana geljekde şu diktatorlyga bize kömek eden ok. Olar üçin biz hiç adam däl. Olar Taliban bilen bile bir ýolunyň aşagyna. Inni biz näme etmeli? Kimiň bilen hereket etmeli? Şu oppozisiýada bir çorba çykarlyk biri bolsa, şolar bilen bilelikde işleşek, habarlary, maglumatlar, tejribeler paýlaşyp dursak, olardan öwrensek, olar bize öwretse, olaň bize öwrenmeli zady bolsa, bize öwrense zat diýip şey diýip maslahat etdiler. Mundan 2 ýyl öň näme şolar ýaly. Ondan şol maslahatda özler sorap özlerim jogap berdiler. Hakykata. Netije ýok. Hiçini. Keseki güýçlüň proyektlerine, planlarına hyzmat edýän oýnatgylan, satançylan hiç wagt türkmen watanyna, topragyna, türkmençilige, türkmene peýdasy ýok. Edil Owganstandaky akmak Taliban türkmenler nähili Türkmenistandaky eskerlere kapyr diýen bolsa, Sovet mentaliteti bilen yetişen şo taýdaky diktatorlygyň ýallaklaram diňe bir Owganstandaky türkmenler däl, beýleki ýurtlardaky türkmenlerim türkmen hasap eden ok. Siz olar üçin ýöne biderek el çarpýaňyz. Watan habarlaryny görmek diýmek Türkmenistany gollamak däl, Türkmenistany bilmek däl. Ol bu haram tohumyň reklamasy. Watan habarlar. We şonu gollaýanlar. Hakikaty bilmeli, hakikatyň hatyrasyna hakikaty gollasaň hakam yaradanam seň tarapyňda.
Şoň üçin dogryň tarapyndan bolmaly, egriň däl. Şoň üçin nähriman doganlar şuňky efirimiziň esasy düýp mazmuny maksady Özbegistanyň gelen Özbegistandan türkmenlerden gelen haýyşlar esasynda boldy. Şolar soradylar, bizini kime we näme ananmaly? Munça material, munça hakykat bolup duran wakalar baka diýdiler. Şoň üçin bu daş, ketek size de degaýme mümkin edil Kyrgyzstandaky we Kazakstandaky ýaly şol hojoýunlar, şol oýunlar Özbegistandaky türkmenler akyllyja bolun, hakykata düşünün, hakykatyň tarapynda bolun. Özüňizi oýnatman. Oýnatgulaňam tarapynda bolsaňyz size oýnatgoý. Milliarderleriň diýeninden näme üçin çykmaly däl ýa-da milliarderiň diýeninden, hojoýunyň diýeninden näme üçin çykyp bolanok? Hojoýuna näme üçin garşy gelip bolanok? Hojoýunyňa garşy gelseň, diýenini etmeseň hojoýun näme diýär? Puluňy kesýär, aýlyňy kesýär, duýduruş berýär, işiňden kowýar. Çöreksiz galýar. Şoň üçin milliarderleriň diýeninden çykyp bilmeýänden düşünürşi. Näme üçin şolar çykyp bilenok? Näme üçin şolar yalan sözlemäni goýup bilenok? Näme üçin şolar provokasiýany goýup bilenok? Diýilen soragyň iň ýönekeji düşünürşi şundan ibaret. Aragatlaşyk üçün Hak Bilelişiginiň Türkmenim YouTube kanaly, geljekden ýetip bolsa internet kanaly we beýleki telekanal edip ösdürjek bolýas. Şoň üçin biziň bilen habarlaşmak isleýän diňe bir Türkmenistanly däl, dünýäniň dürli ýerine dürli ykbal pursatlary başdan geçirýän türkmen doganlarymyz biziň bilen habarlaşjak bolsa, biziň bilen öz tekliplerini, belliklerini ýa-da tankytlaryny paýlaşjak bolsa, onu İngiliz harflary bilen Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com ekranda görýän e-mail adresiňizden biziň bilen habarlaşyp ara gatnaşyga geçip bilirsiňiz. Şu taýda ýene bir zat bardy. Şonu men siziň bilen paýlaşmak isleýän mähriban doganlar. Häzir bir mut. Türkmen diliniň düşünürş sözlüginden men size bir zady düşündüresim gelýär. Tankit diýen söz. Ine şu taýda tankit ýazdymy? Şoň üçin. Tankit edýärler bizi diýip bizden näile bolýan? Käwr watandaşlar var. Şolara tankit sözüniň hakyky manasyny düşündirmek isleýän. Ine tankit sözüniň manasy. Şu taýda men tankytam ýazanym üçin düşündirmek isleýän. Tankit birinjisi düşündürüş. Baka vermek, kemçiligini düzeltmek üçin, düzeltmek maksady bilen haýsy da bolsa bir zady ara alyp maslahatlaşmaklyk, analizleş, gözden geçiriş. Türkmen diliniň düşündürüş sözlügünde tankyda şeýle tankydyň manasy şu diýip aýdýar. Siz tankit bilen tökmedi aýryp bileňiz. İkisini bir zat türetjek bolýaňyz. İkincisi tankydyň ikinji manasy edebi we olmaý eserleriň deriňegine bagyşlanýan aýratyn bir janr diýer. Inha Türkmen diliniň düşündürüş sözlügünde şeýle diýer. Provokasiýa näme bolýar? Öjükdirmek türkmençesi provokasiýa. Provokator. Näme üçin biz bulara provokator? Bular näme üçin provokasiýa öjükdirmek bilen meşgullanýar diýär. Türkmen diliniň düşündürüş sözlügi şeýle düşündirýär. Öjükdirmek. Birini başga birine kuş görmek. Biriniň başga birine bolan görülmezçiligini, hyjygyny artdyrmak. Görüpçiligi gollamak.
gizjelemek diye. İkinci manysy gaharyny getirmek. Halkın gaharyny getirmek. Türkmen diliniň düşünür sözlügünde nadan, medeniýetden ýyza galan düşünjesi az bolan, düşünjesi aňy kütük bolan. İkinji manysy nadanyň sowgutsuz, bilimsiz, okuwsuz. Türkmen diliniň düşünür sözlügünde tentek sözüniň manysy kelesaň, telve, kemakıl. Türkmen diliniň düşünür sözlügünde kezzap sözüniň düşünürilişi manysy yalançy, allawçy, hilegar, mekir. Siz ey wyjdanlaryny pula satan kezzaplar, gara seýitliýiň saýlanan goşgularynyň eserinden bir mysal. Başga näme? Mundan beter merk gerekli. İnat ede hakikat, inat ede düşünür. Şoň üçin Özbegistandaky doganlar, türkmenler we beýleki ýurtlardaky türkmenler Türkmenistan bilen baglanşykly hakikatlara dogry düşünin. Siz nä derejede Türkmenistan ata watan bilen baglanşykly hakikatlara dogry düşünseňiz, dogry analiz edip baha berip bilseňiz, siziň öz kynçylygyňyzy çözüşüňiz ata watandan garaşýan hosarlygyňyz hemmesi şoňa bagly. Hemmesi biri bilen taýlaşykly. Siz başga ýurtda bolsaňyz hem ykbalyňyz, maňlaýyňyz, hemme zadyňyz bir. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Karajoglanyň tesirleri var ýene, şo tesirler kommentariýalary bilen, kommentler bilen jemlejek tesir sözüni gulanmajak bolýan. Yusuf ağa doýduruş berdi, tesir diýmek, surat diýmek diýdi. Dogry, surat şoň manysy. Bize näme üçin ters edilýär? Absurd diktatorlukdan absurda garaşmaly, dogry da däl. Şoň üçin Garajoglan türkmen Allahjan hemme zady anyk görkezip duran wagtyna hakykatly seljerip bilmezçe nadan bolsalar, kör bolsunlar, mankurtluga dowam diňe öňe diýe. Garajoglan türkmen daşary ýurtlarda ýaşap özüni diaspora hasap edip rejimiň tarapyny tutýanlary we ýurtdaşyndaky hereketlerden halka bähwitlisini seljerip bilmedikler türkmençiligi hak etmez nokat diye edilýärdi. Şahin diýen bir watandaş salam diýe. Salam Şahin. Bağışla giyjak alyň, biz efir ýapýar häzir. Garajoglan tankyt düzeltmek, tökmek, garalamak maksady bilen edilýär diýe edilýärdi. Garajoglan türkmen kezzap moşşy täze sözlükden diýe. Ajor mehruman onlar şuňky gün ýaýlymyzy şunuň bilen jemleýär. Ertir barada bir size ertir gün ýaýlym bolarmy bolmazmy söz berip biljek gel. Baky bilen habarlaşsak, ýene bir kysany habarlaşsak. Watandaşlarymyz, eginleşlerimiz bar, şolar bilen habarlaşsak. Azat İshakova we orada şeýlede Ibrahim ağa diýilýär. Şoňa we kömege mätäç başga doganlara nähili formatda, nähili görnüşde kömek edilmeli, näme edilmeli? Maslahatlaryňyza aýdyň. Iň köp nähili teklip gelse, şo teklip kabul, men kabul edýän. Ýöne meni şol işlere goşak bolsaňyz diýdim. Öňürde Azat İshakova, soňam orada kömek edip, ondan soň men beýlekilere kömek etmäge gatnaşyp biljek diýdim. Azat İshakova orada men edip biljek kömegim çäkli. Olara edilmeli kömek men edip bilýän çägimden has aňyrlaryk aşýar. Şoň üçin ondan sowap diňe men gazanmalymy? Gelin hemmemiz bile gazanalyň.
watan üçin, halk üçin, hakykat üçin bil nuşap. Soňuny gaýgyrman özlerini orta atdymy şol oglanlar. Azat Isakow, Oraz, Wepa. Eýe çykyn. Şolara eýe çyksaňyz, öz geljeňize, öz ykbalyňyza eýe çykan ýaly hasap edilýär. Edil şoňa görä. Näme ekseň, şonu orýan. Ýagşylyk et, ýagşylyk et. Ýagşylyk et, ýagşylyk al, ýagşylyk gör. Şoň üçin mähriman doganlar, şuňky gün ýalymyzy şu ýerde jemleýäs. Ýeneki ýalymlarymyza çenli köp sag bolun. Bu milliarderiň beren metbuat açıklamalary, beýannamalary bilen baglanşykly öz başyna aýratyn bir video edip goýjak bolýan. Ony netip bolsa kanalla gün ýalym görnüşine däl aýratyn bir görnüşde şol açıklamalar, zatlar bilen bile görürsiňiz. O video aýratyn taýýarlanýar. O edip seslendirip netip bolsa şolary siziň dikkatyňyza ýetirer. Biziň arhivimizde türkmeniň altyn hazynasyna durar. Kim näwat, kime, näme maksat bilen hyzmat edipdir. Hemme zady biziň geljek nesillerimiz bilmeli, hakykaty bilmeli. Şoň üçin mähriman doganlar. Garawul gijaňyz rahat bolsun türkmenim, halkym, milletim teme diye. Şahin Sapar Türkmeni Özbekler serdara sowat etler, bu näme diýmek? Garawul Azat we Oraz üçin hökman ýardym edäýmeli diýe. Gyssaly onda da hökmanam bir tarapdan gyssaly. Garajoglan türkmen hak bilelişiginiň ýyl gün bähritli geňeşini edip her kim elden geldikçe illeşlerimize kömek edeliň ýigitler diye gyýylar ýigitler watandaşlar hemmeti bilen bile. Awa karary siz beriň. Ýumuşy ýetirmek biziň bilen. Şuňky efirem şundan ibarat. Ýene kefirlere çendem sag bolun. Ýene bir tesbir geldi. Şo tesbir bilenem jemleýän Garajoglan türkmen Allahjan hemmemizi ertirki güne sagamanlykda ýetirsin. Baryňyza şükür diýe. Sag bolun mähriman doganlar. Biraz gerawsuzlygym bar, şoň üçin aýplaşma. Üskülükler, zatlar, sesler. Onu Allah ýarynız bolsun. Toýda görşeliň hemmeňiz. Ýeňişimiz tizden tiz. Dostlar şat, düşmanlar mat bolsun. Sag bolun.